çağı köp zady ýalňyş öwrenýär. Şol gün kakasy bilen gyzy kitap okuýardylar. Gyzym, maňa suw getirsene. Bola kaka. Suw goýmaň kynanyňmy? Wah, bulgurdy we diýen. Ýelini bir gyýdyrmadyk bolsa. Gyzym, ýeliňe zat bolmady dämi? Çağa näme iş berýär? Suw gidip özüň alaýmala. Ertesi gün. Ece, bana suw getirip beräýdi. Ulu gyz boldy. Entegim suwy özü alyp bilenok. Çağaňyz siz diýendiňiz üçin sizden sorady. Sebäpsiz kakasyna özüňiz almaly ekeniňizi diýipsiňiz. Sizin edeniňiz ýalňyş bolsa, dogrusy näme onda? Söz gut. Beýnenme gyzym. İlkinji ýerek ýalňyş bilersiň. Teret ilk bilen suwly gawy emay bilen tutmaly. Suwy boşluk bilen guýmaly. Bulguram ikeliň bilen tutmaly. Kaka sana suw getirdim. Ýeliň özüň dert görmesin gyzym. Sag bol. Şeýdip çağalarymyzyň ýaşy ýyňyk edilmegine ýardam berýär. Çağalarymyzyň her ýalňyşyna gyýgyryp başlasak, olar hemişe işe başlanlaryna ýalňyşmakdan gorkarlar, çekinerler. Her çağaň öz okuýy bolýar. Esasat şol okuýy açmak. Aýdary, sizin çağaňyz tegil sürmäni, buza taýman öwrenjek bolýar. Täze ýalňyşyny siz oňa gyýgyrsaňyz, gagarlansaňyz, gowy öwrenmegini ýa bolmasa dol öwrenýänçe sabyrly bolup, çağaňyzy gollap ony höwetlendirseňiz. Haýsysynyň dogry barada oýlanyp görüberiň. Eger siz çağaňyzyň ýalňyşmagyny islemeýän bolsaňyz, bu şol bir wagtyň özünde çağaňyzyň hiç wagt öwrenmegini islemeýärsiňiz diýmekdir. Kimde zat ýalňyşlyk öwrenýär. Ýalňyşlar gaharlanmak ýa bolmasa gyýgyrmak üçin däl, öwrenmek üçin tapylgysyz pursatdyr. Eger çağaňyz bir zatda ýalňyşýan ýagdaýyny öňkeden ýalňyşlyklar bilen bile ýüzüne käýýäp gyýgyrmak, öň özüne bar bolan ýaşy enliklerini taşlamaklaryna sebäp bolup biler. Ýalňyşýan wagty gaharlanmak, onsuzam özüni günäkär ýaly duýan çağaň şol işden sowamagyny, hatda şo zady öwrenmegini dogry taşlamagyny getirip biler. Şeýle ýagdaýda çağany terbiýelemäge çalışmak, gark bolup duran adama ýüzmäni öwretjek bolmak bilen desseňdir. Gark bolup duran birine şo wagt ýüzmäni öwredilmeýär. Ol şol wagt sizin kömüňizde mätäç bolýar. Eger biz çağalymyzy elmydama bir zady höwetlendirsek, ola wersek, oňa anan ýarlygymyzy duýdursak, ana şonu oň hiç ýalňyşmaýanyny görür. Täze öwäwe sizin oňa bolan anamyza jogap bermejek çağa ýokdur. Ol ýokman sizin öwgüli sözleriňizde münasip bolmany çalşar. Gaz dogry sizin öwgüliňiz çağa üçin hamala çölüň içinde suw damjatýar möhümdir. Çağaňyza oň beýik adam boljagyna anan ýanyňyzy duýdursaňyz, bir näçe okuýuklarynyň açylmagyna sebäp bolup biler. Diňe şeýle ýagdaýda çağlar dogry iş edýänliklerine düşünürler we şol önemi beren ena talaryna münasip bolmak üçin eline barny gaýramalar.